Salam hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa meselelerini başlanyp taýýarlanýan Mejlis hatly gepleşiginiň nobatda kysagyna hoş geldiňiz. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Merkezi Aziýa sebtinde has dogrusy Täjikistanda ýene bir referendum geçýär. Sebtin aýrytynlyklary gödüňde tutulanda bu referendumuň netijesini ýam häzirden çaklasa bolýar. Bu referendumuň adatça boluşy ýaly ýurt başlygyny hasta güýçlendirmegine garaşylýar. Sebitde ilkinji bolup Türkmenistan, soňu bilen Özbekistan we Gazakystan munyň ýaly referendum tejribelerini bir näçe gezek synadylar. Indi bolsa, Täjik prezidenti özüniň türkmen egindeşlerini şeýle ädimlerde ozup başlady we soňky döwür edil Türkmenistanda çalymdaş göz çykynç ädimler etdi. Prezident Emomali Rahman onsuz hem eýýam 20 ýyldan hem aşa wagt bäri ýurda dolandyryp gelýär. Bu referendumdan soň onuň häkimetde ömürlik galmagyna ýol açylýar. Türkmenistan bu tecrübeni öňkü prezident Saparmurat Niyazowyň döwründe eýam synagdan geçirdi. Mejlisiň bugünkü sanynda Täjikistanda geçiljek referendumuň ýurda, regiona we prezident Rahmanyň uly maşgalasyna ýetirjek täsirleri barada gurun edilýär. Mejlisiň mehmanlary Dr. Helen Tebo, Täjikistan baradaky inçeme ilmi işleriň awtory hem Montreal Üniversitetiniň Halkara Barlyklar Merkeziniň ilmi işgäri. Tohir Safarow, Azatlyk Radiosynyň Täjik gulunyň habarçysy. Bruce Panier, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa barada habarlar çebedýän Qışlak Owazy blogynyň redaktory. Mehmanlar, mejlise hoş geldiňiz. Tohir, ilki bilen siz bize we dinleyijilerimize bu referendum barada gurun beraýsyňyz, onda nähili täzelikler gödüňde tutulýar? Okay, there is more than 40 amendments in to the constitution that will be put in referendum in May 22. 22-nji maýda geçiriljek bu referendumda ýurdun konstitusiýasyna girilmegi gödüňde tutulýan 40 töwerek maddanyň geljekke ykbaly sorulur. Emma bu ýetgeşmeleriň arasynda 3-4 sany has wajiby bar. Olaryň birine prezident Emomali Rahmana ömürlük prezidentlik mümkinçiligi döredilýär. Ýene birine prezident bolmak üçin iň pes ýaş şäklendirmesi 30 ýaş diýip keskitlenýär. Ýagny muň netijesinde golaýda 30 ýaşamarlar Rahmanyň oğluna ýurt baş tutan bolmak üçin ýol açylýar. Gödüňde tutulýan ýükleşmeleriň ýene biri ýurtdaky syýasy partiýalar bilen magly. Ýagny oňa görä ýurtda dine esaslanýan islendik partiýa gadyň edilýär. Ýurdun baş kanunyna çağalaryň ene atalary barada aladet etmenlikler baradaky aýratyn bir maddany hem girjek bolýarlar. Täjik medeniýetinde prezidentler öz ene atalary barada onsuzam aladet edýärler. Emma inni ol konstitusiýa aýratyn madda bolup girer. Even though in Tajikistan it's a like tradition to take care of your parents, but they will include it in constitution too. Bruce, ýolbaşlaryň maksady näme bu referendumdan? Well, yeah, I think the first three things that Tahir mentioned are probably the most important things here. Meniň pikirimçe Tahiryň agdap geçen başky 3 maddasy gaty muhimdir. Emomali Rahmanyň prezidentlik möhleti 2020-nji ýylda tamamlanmaly. Ýurdun häzirki konstitusiýasyna laýyklykda ol şondan soň häkimetden çekiläýmeli. 1999-njy ýyldaky kabul edilen konstitusiýaga görä bir adam 2 möhletden artyk prezident bolup bilmeýär. Bilişimiz ýaly şondan soň Rahman 2006-njy we 2013-njy ýyllarda prezident saýlanypdy. Baş kanunyna girdilmegi gödüňde tutulýan häzirki üýtgeşmelerden soň ýokarky mesele öz-özünden ortadan aýrylýar, duruberýär. Şol bir wagtda prezident üçin kesgitlenen iň pes ýaş çäklendirmesi hem 35-den 30-a çelli süýsürildi. Bilişimiz ýaly Emomalinyň ogly Rahman gelecek ýyl 30 ýaşamaly. Ol häzir ýurdun korrupsiýaga garşy göreş boýunça idarasynyň ýol başçysy. Başga bir tarapdan ýurdun başyna prezidentiň gyzy azadanyň hem geçip biljektigi baradaky gurunlar bar. Garaz bu referendumdan soň Täjikistany kimin dolandyrjakdygy barada hiç hilli sorag bolmaz. There's no question now of the issue of leadership in Tajikistan after this referendum. Tohir, bir zat diýjek boldyňyzmy? Aýdy beriň. As Bruce mentioned, so his son like groomed to be president in future.
Bu Osman Belleşýaly Rahmonyň oğlunun ýurdun geljekki prezidenti boljak da aradaky köp garaşlar var. Emma baş kanuna girdiljek bolmayan ýetgeşmeler her kimi ank-tank etdi. Häzir Rahmonyň ontuzam halkyň arasynda ulu gollagy bar. Ýöne näýlelikleriniň barha artyp başlanýy bellenmelidir. Käbir açıklamalara göre Emomali Eýýäm häzir öz ogly Rustamy ýa Gyzy Azodany häkimet başyna getirmekçi bolýar. Ýöne bärde başga ýene bir gyzykly ýagdaý bar. Ýadyňyzda bolsa ýakynda Rahmona milletiň atasy diýen at berildi. Kanuny göre milletiň atasynyň aýdýanlaryna her kim hatda prezidentim gulak asmalydyr. He should listen to his father because it's written in that law that leader of nation say something. He should do it. He must do it. Häzirki referendumda şunun ýaly maddalaryň barmy? No, it's a law. Yok, bu eýam kabul edilen bir kanun. Mundan ol Rahmony milletiň atasy ikrar etmek barada referendum geçirilipdi. Inni kanuny göre ol prezidentden hem ýokarydyr. Approve the law which call Rahman the leader of the nation. Näme ýagny ol Iranyň baş ruhany lideri ýaly bir zat boljak bolýarmy? But not religious. Hawa, ýöne onuň din bilen hiç hili gatnaşygy ýok. Doktor Tebo kimin näme niýeti bar bu meselede? Hem onuň netijesi kim üçin nähili bolar diýip çaklanýar? Well, what I think is these amendments or the changing of the constitution represent is really it's also part of a trend in the region, as we can see. Meniň pikirimçe ýurdun konstitusiýasyny üýtgetmek ýaly çäreler eýem tutuş regionda alınıp barlýar. 2010-njy ýylda Gadak prezidenti Nursultan Nazarbayew hem milletiň atasy diýen ýaly at takylypdy. Türkmenistanda Saparmurat Niyazow türkmenbaşy değildi. Häzirkini arkada diýip atlandyrýarlar. Meniň pikirimçe bu Merkez Aziýa Sewitinde höküm sürýän awtoritarlyk rejiminiň netijeleridir. Men ýagdaýlary şeýle görýärin. So this is my interpretation of the changes. Tohir, siz baş kanuny girizmegi gödüňde tutulýan käbir üýtgeşmeler agzap geçdiňiz. Ilat gödüňde tutulýan şol maddalary bilýärmi? Has dogrusy oňa göz ýetirýärmi ilat? Even there is a lot of reports and every day you can see the report in Tajik TV about these amendments and they are calling people to vote. Ýurdun habar beriş serişlerine her günden ýaly bu üýtgeşmeler barada maglumat berilýär. Adamlary referenduma işçen gatnaşmaga çağırış edilýär. Ýurdun dürli künjeklerine prezidenti bu üýtgeşiklikleri gollap, ýörüşler, mitingler geçirilýär. Arada şular ýaly ýörüşleriň birine biziň habarçymyzdan gatnaşdy. Şonda ol ýörüşe gatnaşan bir oglundan bu ýerde näme diýäňiz diýip soranna ol oglun biz referendumy gollaýas diýip jogap berdi. Haçandan gödüňde tutulýan üýtgeşmeleriň mazmuny barada soralyna ol bilemok diýdi. Yetkinjekler bilen gelen mektep muallimem olaryň mazmunundan bihabardy. Men pikirimçe bu adamlaryň üýtgeşmelerden nä derejede habarlydygyny gowy açyp görkezýär. Amendments. So this is this show what people do know about the amendments. Belki de meniň häzirki aýdýanlarym gülkünç bolup eşdilmege mümkin, emma umuman şeýle çäreler geçirilende referendum we onuň maddalary barada çekişmeler, dialoglar geçirilýär. Şeýle ýagdaýlar göze ilýärmi Tajikistanda? I have a lot of reports, but all of them in official papers, official newspapers and resmi we döwlet gözüçülüğündäki habar beriş serişlerine referendum arada ilgiderli maglumat berilse de olaryň mazmunyny çak etmek kyn düşmese gerek. Garaşsyz habar beriş serişleri bu arada maglumat berseler de olar bu ınjyk mesele juda seraplyk bilen çemelişýärler. Özüňizem gowulýaňyz soňky ýyllaryň dowamynda ýurtda garaşsyz habar beriş çeşmelerine uly basyş edilýär. Şol sebäpli hususy we garaşsyz mediada referendum arada onçakly köp maglumat berilmeýär. You cannot see a lot of reports about the referendum in private or independent media in Tajikistan. Bruce Rahmonyň nukdanazaryndan seredilende referendumyň nähili netije bilen tamamlanjagynda hiç hili şübhe ýok, şeýle dämi? I think this was a done deal the minute they announced it. Meniň pikirimçe bu entek ıglan edilmenke çözülen bir meseledir. Meniň pikirimçe Tajikistanyň ýagdaýy Merkez Aziýanyň böleki döwletlerinden tapawutlanýar. Sebäbi ýurtda entegem gyrjdançylyk uruşunyň ýangy bar. Uruş 1997-nji ýylda tamamlansa da adamlar onu unutmady. Şol döwri görenler onuň gaýtalanmalygy üçin Islendik rejim bilen oňuşmaga da taýin. Rahman hem mundan gowy peýdalanýar. Oňa parahatçylygy ornaşdyrjy diýen at hem da kalypdy.
Belki ses verecek adamlar olara hödürlenýän ütgeşmeler bilen razy hem däldir. Emma olar 20 ýyl ozalky ýagdaýlaryň gaýtalanmalygynyň hatyrasy üçin oňoýly ses bererler. Adamlaryň aňynda näme bolsa şol bolsun. Ýöne gyrdançylyk uruşy bir gaýtalanmasyn diýen düşünje bar. Even if it's not the most ideal system, and even if we don't like some of it, it's better than civil war again. Dr. Tebo, sizin ýa-da hem belläp geçiňiz ýaly häzir ýurtdaky ähli häkimiýet ihtiýar Rahmanyň we onuň maşgalasynyň elinde bu ýagdaýlarda referendum geçirmäge nähili zerurlyk bardy ýurtda? It's hard to tell. I would say again that it's a consolidation of rule. Bu gıdıklı soru bolsa da onuň jogaby gatykyn. Belki de bu ýurtdaky ykdysady çökünlügiň opposisiýadaky Islam Galkynyş partiýasynyň gadawan edilmegi bilen görülýän çärelerdir. Başga bir tarapdan regionyň beýleki döwletlerine bolşýaly bu şahsiýet kultu bilen bagly bir ýagdaýdyr. Täjikistanda şahsiýet kultu bar bolsa-da, ol edil Türkmenistana ýaly göz çykynç däl. Şol bir wagtda bu ýaňy Brüsüň hem belleşýaly parahatçylygy ornaşdyrmak üçin edilýänini aýdylýar. Men muny täjik gazetleriniň birini okapdym. The referendum was presented as a way to ensure stability in the country for the years to come. You see a lot of reports in official newspapers that it's one more step to the democracy forward. Hawa resmi habar berişleri işlerine bu referendumu demokratiya tarap ýene bir adam hökümine hässetlendirýärler. Resmiler konstitusiýanyň ütgedilmegini adaty bir zat edip halka ýetirýärler. Goloýda prezidentiň kömekçileriniň biri Fransiýa konstitusiýasyny plançaga ütgetdi. Germaniýa baş kanunyna plança ütgeşme girdi. Bu bir adaty zat diýip çykyş etdi. Häkimetler ýurt özgörse konstitusiýa hem özgörmeliligini düşündürşi berýärler. And the situation changed, so the constitution could be changed. Sağ bol Tahir, gelin şu ýerde gysgaça ara kesme berip gepleşigimizi ikinji ýarymynda bu referendumuň ýurda onuň ilatyny we regiona ýetirämegi mümkin täsirleri baradaky gürüň bilen dowam etdireriz. Tolkymyzdan aýrylmaň. Meclise gaýtdan hoş geldiňiz mehmanlar. Mecliste bugün 22-nji maýda Täjikistanda geçirilmegi planlaşdyrylýan referendum barada gürüň edýär. Şol referendum beýleki ençeme maddalar bilen bir hatarda Prezident Rahmana ömürlük häkimiýet başynda galmak hem onuň 29 ýaşyndaky oğluна prezident wezipesini eýelemek ýaly kanuny mümkinçilikleri döredýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Dr. Helen Tebo, Täjikistan baradaky ençeme ilmi işleriň awtory hem Montreal Üniversitetiniň halkara barlyklar merkeziniň ilmi işgäri. Tohir Safarow, Azatlyk Radiosynyň täjik gulunyň habarçysy. Bruce Panier, Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa barada habarlar çap edýän Kışlak Owazy blogynyň redaktory. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Bruce, uzalky gepleşiklerimizde de biz Täjikistandaky bolup geçýän häzirki zatlary 1990-njy ýyllarda Türkmenistanda ýüz beren ýagdaýlar bilen deňeşdirip, ony Täjikistanyň Türkmenistanlylaşmagy diýen kesgitlemäge gelipdik. Meniň pikirimçe, bu referendumuň netijesinde Täjikistan has hem Türkmenistana ýene bir adım yakınlaşıyor. Şöyle değil mi? I agree with that. Absolutely. I mean, this cements Rahman's hold on power. Men munun bilen doly alaşýaryn. Bu Rahmanyň häkimiýetini hasta güýçlendirer. Ýöne Türkmenistandaky ýagdaý has göz çykynçdy. Türkmenistanda ýeke gezek referendum geçirilip, onda da prezidentiň ömürlük bolmagy ugrunda ses berildi. Häzir Täjikistanda geçirilýän referendumda prezidentiň saýlawlara näçe gezek gatnaşyp biljektigi kesýetlenýär. Emma her nähilde bolsa, ne Türkmenistanda ne de Täjikistanda oňoýly tarapy özgörlüşlikleriň boljakdygyna garaşyp bolmaýar. Yurt başındakylar diňe öz häkimiýetini ilerletmek ugrunda alada edýärler. Forever, and unless they come up with the idea themselves, there's no other way to force change upon them. They rule supreme. Tohir, deňeşdirme barada gürüň edýär. Ýalňyşmasam Täjikistanda ozal hem referendumlar geçirilipdi. Häzirkiniň olardan nähildir bir tapawdy barmy? The previous ones, like I haven't seen this kind of propaganda in
official media. Ozalkularda hökümet bu derecede propaganda işini alıp barmanny, häzir geçiriljek referendum bilen bagly maglumatlary ähli ýerde görse bolýar. Ozalky iki referendumda diňe ýeketäk gazet habar beren bolsa, häzir ähli media serişlerine geçiriljek referendum arada maglumat berilýär. Referendum günü yerli resmiýlerin ýaşaýjylary ses bermäge hatda gerekli jogaby saýlamaga mejbur etjekdiklerini çaklasa bolar. And they even can show you which box you have to tick. Hawa referendumyň netijesiniň nähil boljak barada hiç şek şüphe ýok dämi, Dr. Tebu? Oh yes, I have no doubt that it will be a positive outcome. Hawa konstitusiýa ütgötmeleri girdmek boýunça referendumyň oňoýly netije berjekdigi barada meniň şek şüphem ýok. Ýöne bärde referendumdan has möhüm bir mesele bar. Ýa-ni Tohir hem muny belläp geçipdi. Rahmona milletiň atasy diýilen adyň berilmegi onuň wezipeden çekilenden hem soň hökümetiň işine gatnaşmagyna ygtyýar berýär. Mundan aşgada şol kanuna laýyklykda Rahmona we onuň maşgalasyna jenaýat işleri gozalyp bilinmeýär. Meniň pikirimçe munyň özi hem täjik siýasaty üçin ýeterlik derejede alada döredýär. So this is also quite a significant and worrisome change. But in terms of like politics, as Bruce mentioned, Hawa Bruce'un da aýdyşýaly referendumyň nähili netije bilen geçjekdigini eýýäm häzirden çaklasa bolýar. Garaz adamlarda bolýar, oturuver, bize bir azaryň ýetirmediýän pikir bar. Ýurtda ösen paragorluk bar. Bir biznesi başlamak üçin gerekli kagylary toplajak bolsaň, hökman para berämeli bolýan. Ýöne adamlar ýene-de uruş bolmasyn diýip bulara gözümýärler. just be there, but let us live as we want and don't bother us. If I could just jump in there, there's another part to that too that I didn't mention about why it would be unlikely that anyone would even oppose this is Referendum oňoýly netije bilen oturjakdygynyň başga ýene bir sebäbi bar. Merkezi Aziýanyň tas ähli döwletlerinde diýýäli adamlarda eger häzir täze aç ýol başçylar gelse, olar ýene halky gemirip başlar diýen bir hawatyr bar. leave the guy that's already stolen money in so we don't have someone new here to steal money. And if I can just add something about political parties, because so the idea to ban religious parties in Tajikistan too. Men siýasy partiýalar bilen bagly ütgöşme barada hem käbir zatlar aýdyp geçesim gelýär. Tajikistanda dini esaslanýan partiýalaryň gadagan edilmegi juda möhüm bir meseledir. 2015-nji ýylda Islam Galkynyş partiýasy hem gadagan edildi. Täze konstitusiýa bilen Tajikistanda dini esaslanýan siýasat ýok bolar. But this is really the end of religious politics in Tajikistan. And it says that political parties should not be religious or ideology. There shouldn't be any ideology. Häkimetler siýasy partiýalaryň dine, şeýle de bir ideologiýa esaslanmaly däligini aýdýarlar. Täze ütgöşmelerde daşary ýurtlar tarapyndan gollanylýan partiýalaram gadagan edilýär. Şol wagtda täze düzgünlere görä daşary ýurt raýatlaram Tajikistandaky partiýalar gollap bilmeýärler. Foreign citizens cannot should not support any political parties which exist in Tajikistan. Bruce, bu ütgeşmelerin kabul ediljek barada şüphe ýok diýdik, emma onda mundan soň näme garaşmaly? Well, no, this is interesting because, as Elaine has alluded to, there are economic problems in Tajikistan, and I don't have to tell you that it's all across. Bu gyzykly bolsa gerek. Tajikistanda has dogry tutuş Merkezi Aziýa sebäpinde ykdysady meseleler bar. Egerde bu rejim dowam etse, diýmek bar bolan meseleler hem saklanyp galar. Odal hem belleşimiz ýaly Merkezi Aziýa döwletleriniň hiç bir hökümeti bar bolan ykdysady meseleleriň hüddäsinden gelir ýaly çäreler höderläp bilmedi. Menim pikirimçe ka halatlarda olar bu ykdysady meseleleriň näme sebäpden ýüze çykandygyna hem akyl ýetirip bilmeýärler. Egerde ýurtda başga bir çözgüt ýoluny höderläp bilýän tarap bar bolsa, onda adamlar ýene-de ýagdaýyň ütkäp biljekdigine umyt baglaýarlar. Ýöne häzirki ýagdaýlarda boluşýaly rejimden başga hiç ýylly alternatiwa ýok bolsa, onda adamlaryň 1992-nji 97-nji ýyllardaky ýagdaýlary gaýtalap hökümeti agdarmak, finanşyklaryny geçirmek hopy bar.
looking maybe not even that far into the future, that, Rahman on one hand he represents stability, but that on the other hand that means the inability to change. Hova Tajikistan'ın daşary ýurtlardaki işçi migrantlary izine dolanıp başlady. İşsizligiň derejesi hem barha ýokarlanýar ýurtda. Şol bir wagtda Tajikistanda azat media, garajdan aktivistlerine edilýän basyşlary hem gözgörteli artdy. Bu referendumdan soň Rahmanyň ygtyýarlyklary hem has artar. Şeýlelikde siziň pikiriňizçe mundan soň bu basyşlar artarmy, azalarmy, geljege näil garýarsyňyz? I talked to some editors in like who has newspapers and Men Tajikistandaky käbir neşirleriň redaktorlary bilen gürleşdim. Olar referendumdan soň basyşlaryň hasam artjakdygynyň howatyr edýärler. Bu neşirler prezidenti bolmasa da hökümeti tankid edip bilýärdiler. Emma referendumdan soň muny näme derejede amal edip biljekdikleri açyk sowal bolmagyndan alýar. Ýakyna Tajik intelligensiýasynyň wekilleriniň biri men özümiň söýýän watanymy terk edesim gelýändigine gynanýaryn diýip ýazylarlardy. Garaz ýurtda hem intelligensiýanyň hem de işsizlikden kösenýän ýaşlaryň arasynda närazylyk duýgulary artyp başlady. Netijede olar ýurtdaky dürli radikal toporlaryň öz gataryna çekmek hopartýar. Existing and even the Tajik government say that the young people are the most easy prey for this kind of radical groups. Ýurtdaky awtoritar rejim has berkeýär. İşsizlik, ykdysady meseleler, närazylyk. Bular adamlaryň ayagy almagyna getirip bilermi, Bruce? Yeah, I mean, certainly. I don't see any other way around it. Hawa elbette mene dogrusy mundan başga ýoly hem görenmek. Rahmanyň täze zatlary getirjekdigine garaşyp bolmaýar. Ol häzirçildi ýüreden siýasatyny diňe berkitmek bilen bolar. Rahman wezipeden gidaýan halatynda da häkimiýetiň onuň başgala agdalarynyň elinde galmagy üçin şertler dürdiler. Ýa-ni tahyryň ýaşlaryň radikal toparlara goşulyp bilmek baradaky aýdallary diýsen muhim. Şol bir wagtda Tajikistanyň köp sanly ekstremistleriň bar bolan bir döwleti Awganistan bilen serhetleşýändigini hem unutmaly däldir. The influences that all these countries are afraid of actually exist just kilometers away from the people in Tajikistan. Dr. Tebu, siz diniň Tajikistandaky täsiri barada köp iş alyp bardyňyz. Mihmanlarymyzdan käbirleriniň hem aýdyşýaly bu ýagdaý radikal toparlaryň ýurda jemgyýete has köp aralaşmagyna getirip bilermi? I think overall Tajikistan or Tajik people are sort of immune. Meniň pikirimçe radikal dini garaýşlar Tajik jemgyýetiniň arasynda uly meşhurlyga eýdäl. Söhbetimiziň başynda da belleşmedi ýaly Rahmanyň awtoritar dondurşyna garamazdan ilatyň uly bölegi onu gorlaýar. Meniň pikirimçe radikal garaýşlar Tajikistanda orun tapmaz. Şol bir wagtda jemgyýetçilik arasynda närazylyk artýar. Başga bir tarapdan hökümet opozisiýany, ýagny Islam Galkynyş partiýasyny sözüň dolu manysynda basyp ýatyrdy. Hökümet özüne uly pawandyrmayan beýleki opozisiýa toporlaryny hem dargatdy. Şu ýagdaýlarda men ilatyň aya galjakdygyny çaklamaýaryn. Ýöne ýagdaýlar her ugru boýunça da özgerip biler. So I think the prospect of an uprising is unlikely, but we never know. Dr. Helen Tebu, Tajikistan baradaky ençeme ilmi işleriň awtory hem Montreal Üniversitetiniň halkara barlyklar merkeziniň ilmi işgäri gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Tohir Safarow, Azatlyk Radiosynyň Tajikistan gullugynyň habarçysy. Bruce Panier, Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa barada habarlar çebedýän Kışlak Owazy blogynyň redaktory, sizlere hem programmamyzda gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdar. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmamyzdy dinleýäniňiz üçin siz hem sag bolun. Eger bu programmany ýene bir gezek dinlemek we gepleşikde orta atylan pikirler hakda öz garaýşlaryňyzy beýan etmekçi bolsaňyz, Azatlyk Radiosynyň azathabar.com saýpasyna seýat edin. Oňa Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Facebookdaky Azatlyk Radiosy we YouTubedaky Azat Online adly saýpalarynda hem çap edýäris. Programmany şol ýerlerden hem dinläp, öz garaýşlaryňyzy biz we dinleýijilerimiz bilen paýlaşyp bersiňiz. Şonlukda men Muhammed Tahir mejlisi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýaryn. Ýene efir tolklarynda duşýançak, hoş sag bolun.